Prezident Serdar Berdimuhammedow 10-njy maýda 2 günlük döwlet sapary bilen Täjikistana bardy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi köp asyrlyk türkmen täjik gatnaşyklarynyň taryhyny täze sahypanyň açyljakdygyny aýdýar. Resmi habarlara görä saparyň dowamyny iki ýurduň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyny iki çäk we giňeldilen düzümne gepleşikleriň geçirilmegine, duşuklaryň netijeleri boýunça iki taraplyň resmi namalara gol çekilmegine garaşlýar. Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermenler gepleşikleriň dowamyny iki awtoritar ýurduň arasyna döwlet media serişdelerini açyk gurrun edilmeýän birnäçe meseleniň gozgolmagyna garaşlýanyny aýdýarlar. Aşgabatda Synç Serdar Aytakow dowam edýän döwlet saparynyň ilkinji nobatda iki ýurduň arasyna gatnaşyklary, şol sany iki ýurduň dolandyrjy klanlarynyň arasyna gatnaşyklary kadalaşdyrmagy gönükdirilýekdigini aýdýar. Şol bir wagtda Synçynyň pikirçe Serdar Berdimuhammedowyň duşany we sapary türkmen häkimetleriniň täzelenýän daşary siýasat ugurlaryny we paradigmalaryna gawat gelýär. Öňler Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi we Hazarysy gaz geçirjisi ýaly mega taslamalar ileri tutulan bolsa, inni goňşy ýurtlar bilen gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Diýip Aşgabatda Synç aýtdy. Türkmen häkimetleri hususan ykdysadyýet ulag üstaşyr pudoklarda inni has realistik maksatlarym tilýär. Serdar Berdimuhammedow bir ýyldan gowrak wagtyň dowamyny ilkinji nobatda ähli Merkezi Aziýa ýurtlaryna döwlet ýa-da iş saparlaryna amal aşyrdy. Türkmen we täjik hökümetleri 2013-nji ýylyň başlaryna Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýoluny gurmak, Trans-Owgan koridoruny döretmek barada şol wagtky Owgan hökümeti bilen bilelikde jarnama gol çekdi. Türkmenistan bu ýoluň öz çäginiň geçýän böleginiň gurulşyny 2016-njy ýylda tamamlady. Bu Kerki Imamnadar Akina demir ýoluny ulanmaga berdi. Aşgabatda Synçynyň anancına görä goňşy Özbegistanyň öňkü prezidenti Islam Karimowyň Täjikistana garşy transport blokadasyny girizmegi bilen Täjikistan türkmeni we Owgan çäkleriniň üstünden çekilýän ulag üstaşyr mümkinçiliklerinden peýdalanmagy, şol sany Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan urugy boýunça polat ýoluň gurulşyna gatnaşmagy gyzyklama bildirdi. Ýöne Karimow 2016-njy ýylda aradan çykdy. Özbegistanyň daşary siýasaty özgürip başlady. 2021-nji ýylda öňkü Owgan hökümeti çökdi. Taliban Kabulda häkimet ele geçirdi. Täjikistan 2018-nji ýylda Özbegistana kilçisiniň üstü bilen Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan taslamasynyň gurulşynyň ýa-da süýşürilýändigini oglan etdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň daşary siýasat idarasy täjik häkimetleriniň göçümine destin reaksiýa bildirip özleriniň duşanwynyň hereketine düşünmeýändigini oglan etdi. Bu arada türkmen häkimetleri Täjikistanyň ýüklewlerini Türkmenistanyň çäginden geçmegine böwet bolup başlady. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň 2021-nji ýylda Aşgabatda mulaçyran saparynyň soň iki ýurduň arasyna gatnaşyklar kadalaşyp başlaýar. Ýöne bu saparyň dowamyna hem Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýolu bilen bagly meseleler gozgolmaýar. Täjikistan Merkezi Aziýa sewtini Taliban topurynyň Kabulda häkimet ele geçirmegine açaçan garşy çykan ýeketäk döwlet boldy. Brüspan ýer täjik we türkmen wekiliýetleriniň geçirýän gepleşiklerini Owgan meselesiniň hem ara alınıp maslahatlaşylmagyna garaşlýanyny aýtdy. There's been some attacks from the Islamic State of Khorasan. There's a lot of discontent among the local Owganistanyň demokratik sewtlerinde Islam döwleti Khorasan topurynyň käbir hüjümleri boldy. Etniki türkmenlerden, täjiklerden we özbeklerden bolan yerli ilatyň arasynda näýililikleri bar. Populations of the north who are Turkmen, Tajiks, Uzbeks. Diýip Panyer aýtdy. Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermen Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan polat ýolunyň häzirki şertlerde amala aşyrylmagyna şüpheli çemereşýär. Obviously the TAT, Tajikistan, Afghanistan, Turkmenistan railway is not going to happen. Elbetde, tot, ýagny Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýolu amala aşmaz. Bu mesele gün tertibinde ýok. Şonuň üçin olar bu meseleni maslahat edip azara galmazlar. Diýip Panyer belledi. Türkmenistan özüni ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp Ewraziýa sewtine möhüm ulag üstaşyr merkeze öwürlendigini aýdýar. Türkmenistanyň üstünden geçýän ulag geçerlileri şol sany demir ýollar Täjikistan we Özbegistan ýaly Merkezi Aziýa ýurtlaryna Hazar deňizine çykmaga Türkmenistanyň Türkmenbaşy halkara deňiz portundan peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda gutgoşuklyk we hyzmatdaşlyk sewtde täsir güýji ýokurlanýan Hytaýyň bähbitlerini hem gawat gelýär. Ähtimal Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasynda gatnaşyklaryň kadalaşmagy sewt hyzmatdaşlygyna uly ähmiýet berýän Hytaý tarapynyň diplomatik tagarlalarynyň netijesi bolandyr. Sewtdäki islenlik gapma garşylyk Hytaýyň bähbitlerini ters gelýär.
Diýip Aşgabatly synçy Serdar Aytakow aýtdy. Bruce Panier Hytaýyň we Russiýanyň Türkmenistanaky we Täjikistanaky täsirini ünti çekýär. These two countries are absolutely under the influence of Russia at the moment. Bu iki ýurt häzirki wagtda Russiýanyň düýp götür täsiri astynda galýar. Olaryň güýçli hyzmatdaşlary ýok. Bu mesele babatda olar bir meňdes problemalary bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Russiýanyň Täjikistanda we Türkmenistanda ägirt uly täsiri bar. Türkmenistanda, Täjikistanda Hytaýa bergili. Tajikistan and Turkmenistan owe a lot of money to China. Diýip Panier belledi. TV gaz gorlaryna baý Türkmenistan daşary ýurtlara satýan gazynyň agramly bölegini Hytaý ugru boýunça eksport edýär. Türkmen we Täjik wekiliýetler duşuklarda Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasyny hem aralyp maslahatlaşarlar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň diýer şahasy Özbegistanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň üstünden geçip Hytaýa aşmaly. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň Täjikistanyň hem üstünden geçmeli. Daş şahasynyň guruluşy bilen bagly meseleler henüz hem gutarnykly çözülmedi. Synçylar bu ýagdaý diňe Türkmenistanyň we Hytaýyň alalaşyga gelip bilmezligi bilen näl. Hem Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasyndaky çözülmedik meseleler bilen hem ilteşdirýärler. Diýip Aşgabatly synçy Serdar Aytakow aýtdy. Bruce Panier Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D şahasynyň Türkmenistanyň tebii gaz eksport kuwatyny goşmaça 30 milliard kub metr töwereg artdyrjakdygyny we taşlamanyň issaşyr tölegleriniň Täjikistany hem bähbit getirjekdigini aýtdy. Aşgabatly synçy Serdar Aytakow we Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Panier 18-19 maýda Hytaýda geçiriljek Merkezi Aziýa Hytaý liderleriniň sammitiniň öň sirasyna Täjik we Türkmen liderleriniň Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň guruluşyny aralyp maslahatlaşjakdyklaryny aýtdy. 2022-nji ýylda Türkmenistanyň gazylyp alynýan ýanyç serişdeleriniň esasy ýataklarynyň diňe ikisinden syzyp çykan zyýanly metan gazy tutuş Beýik Britaniýadan syzyp çykan ähli uglerod zymyndylaryndan has köp möçürde global maýlama sebäp boldy. Bu barada Guardian neşrinde 9-njy maýda çykan maglumatda bellenilýär. Fransiýanyň Kairos Geoseljeriş kompaniýasynyň satelitden alynan maglumatlaryna görä 2022-nji ýylda Türkmenistanyň Hazar deňdiniň kenaryndaky gün ýanyç ýatagyndan 2,16 milyon tonna metanyň syzyp çykandygy anyklandy. Bu döwürde ýurdun gündogor ýanyç ýatagyndan syzyp çykan zymyndylaryň möçüri 1,18 milyon tonna metan gazyna barabar boldy. Iki ýanyç ýatagyndan syzyp çykýan zymyndylaryň miqdary 366 milyon tonna kömür turşy gazyna deňdir. Bu görkezji Beýik Britaniýadan bir ýylyň dowamyna syzyp çykýan zymyndylardan hem köpdir. Beýik Britaniýa metan zymyndylarynyň möçberi boýunça dünýäde 17-nji orunda durýar. Diýilip maglumatda aýdylýar. Britan neşri alymlara salgylanyp 2007-nji ýyldan bäri metan zymyndylarynyň aladalandyrjy derejede köpelendigini we bu tendensiýanyň global maýlamany 1,5 gradusdan aşagda saklamagy garşy iň uly howp bolup biljekdigini hem ýazýar. Barlykçylar munyň klimatyň helakçilikli täsir ediş nokatlaryny möwjütmek töwekkülçiliginiň hem ýokardygyny aýdýarlar. Guardian ýakynda Türkmenistanyň metan zymyndylarynyň möçberi boýunça dünýäde iň öňdäki orunlarda durýandygynyň üstüniň açylandygyny hem ýatladyp, başga bir derňegiň bu ägirt uly metan sızmalarının aňyrsynda metany yakmak usulundan ventilasiýa usuluna geçilmeginiň bolup biljekdigini görkezýändigini belleýär. Maglumata görä yakmak usuly islenmeýän gazy yakmak üçin ulanylýar we munyň netijesinde kömür turşy gazy atmosfera goýberilýär. Soňky ýyllarda barha halanylmaýan bu usul bilen syzan zymyndylary anyklamak hem aňsat bolýar. Ventilasiýa usuly göze görünmeýän metan gazyny yakylmadyk görnüşde howa goýberýär we bu usuly Sputnik tehnologiýasynda gazanylan soňky öňe gidişliklere çenli ýüze çykarmak kyndy. Metanyň 20 ýylyň dowamında ýyllyk täsiri kömür turşy gazyna garanda 80 esse köp bolýar we şol sebäpli ventilasiýa usuly klimat üçin has erwet hasaplanylýar. Biz metan zymyndylaryny iň köp sydyrýanlaryň ýeridigini we muny kimiň edýändigini bilýäris. Bize metan zymyndylaryny azaltmak üçin siýasatçylaryň we maýadarlaryň öz işlerini berjaý etmegi gerek. Muny etmek gaty aňsat. Munyň raýat üçin çykdyjysy ýok. Öndürüjüler üçin bolsa çykdyjy ujypsyz.
Diýip maglumatda Kairos kompaniýasynyň prezidenti Antoine Rostandyň sözleri çitirlenýär. Guardian neşri soňky maglumatynda öz çeşmelerine salgylanyp, Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarşuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň, ýagny COP28-iň şu ýylyň dekabr aýynda Birleşen Arap Emirliklerinde geçiriljek samitiniň Türkmenistanda metan zyňyndylaryny azaltmak boýunça çäre görmäge başlamak üçin bir mümkinçilikdigini aýdýar. Çeşmeler munyň sebäbini newit we gaz öndürmek boýunça tejribeli Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistan bilen ýakyn gatnaşyklary saklaýandygy, şeýle-de ýakynda Abu Dhabi Milli Newit kompaniýasynyň galkynyş gaz känini özleşdirmek boýunça hyzmatdaşlyk gazanylandygyny ýylan etmek bilen düşündirýärler. Türkmenistanda süýül orta mekdepleri tamamlayan okuwçylaryň soňky jaň dawarasyna görülýän taýýarlyklary dowam edýär. Liwat welaýatynyň mekdeplerinde 11-nji synpy guturmaly ýaşlar 25-nji maýda geçiriljek çärelere müňlerçe manat pul çykarmaly bolýar. Bu ağırlykda Tomský din çalyş mewsumynyň golaýlamagy bilen Tewitiň mekdeplerinde we çağlar baglarynda ýene-atalardan awatlaş işleri üçin galy bertide mugallimlary we terbiýeçilere gowşurulmaly towgatlar üçin hem mejburi pul ýygnalýar. Okuw ýylynyň soňunyň golaýlamagy bilen bilim ojaklarynda mejburi toplanýan pul terişleri ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar sebäpli onsuzam gurpdan düşen eli ýok masgalary aljyradyp olaryň aladalaryny artdyrýar. Uçurumlaryň çykdajylary gün-günden köpelýär. Soňky jaň dawarasyndan soň çağalarymyzyň kafeleriň birinde geçirjek üýşmeleňi üçin 400 manat bermeli. Gyz perzendimiz hem boýdaşlaryndan kim galmajak bolup, bu dawaralar üçin 2 sany täze köýnek soraýar. Diýip türkmen awatly inneleriň biri 10-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol çağlarynyň soňky jaň dawarlaryndan başga da mektepdäki klas ýolbaşçylary üçin hem pul tapşyrmaly bolýandyklaryny sözüne guşdy. Muallimleriň özleri indi näme sowat almalydygyny öňünden äşkär edýärler. Ýagny olar okuwçylara mesaby gurrunun dowamında öýümde palan elektrik enjamy ýok, palan abzal bolsa gowy bolardy diýip duýdurýarlar. Munyň üçin hem goşmaça 200 manat çykarmaly. Garada uçurum bolmaly gyzymyzyň soňky jaň dawarasy üçin azyndan 3000 manat çykarmaly boljak. Diýip 1500 manat töwereginde zähmet hakyny alýan türkmen awatly inne gurrun berdi. Habarçymyzyň 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşi başga da 3 perzendiniň mektebe gatnaýandygyny, uly gyzy bilen birlikde olaryň mugallimlaryna hem mektebiň awatlaş işleri üçin diýip 50-60 manat ağırlygynda mejburi pul tapşyrmaly bolýandygyny belledi. Galy bertide habarçylarymyz geçen ýyllardaky tejribeleri salgylanyp, agyr ykdysady krizisyň arasynda çykdyjylar sebäpli köp okuwçynyň soňky jaň dawarlaryna gatnaşyp bilmeýändigini, käte olaryň öz janyny kast etmegi bilen bagly wakalaryň bolýandygyny hem aýdarlar. Türkmen häkimetler bu hili habarlary hiç bir reaksiýa bildirmeýär.